Salam dostlar. Ýagşymyzsyňyz? Niçikse? Täze ýyllaryňyz bilen. Ötken videoda gutlap bilmedim niçinese. Yani Wi-Fi'm çala boldy, zat boldy, şunun şunun üçin hem gutlap bilmedim. Indi sürerse oyun ötürmem, sömürü getirmem. Başında Google'a girerse kompüter oyunları ilgili. Kompütere yazınlar. Benimkini telefonda yazmanlar. Telefonda yazacak bolsan, yani telefonda ötürecek bolsan da VPN bilen ötürün. Ben ben daha da işe duran X psikonda işletesem intrada mı ya da offline'dan bilinmeyin. Ben ya şu VPN işletip de offline zaten işlemidir ben ne şimdi. Ee, şu coramda ba ikili kompüterin yan katadı. E bala kan. Indi şöyle yazamız. Yine sağlam indir Sağlam indir. Şöyle yaz, yazdığımızda bir yanında site çıkar yine şimdi site. Şu site'e giremiz. Kanalına ben yani, Türkçe çürüme zat patlasa ise yaxşı. Mən şunun üçün sizlərə düşündürdük lazım. Yine belə Call of Duty-nin tadını düzəltilən xılsı var. Ötürüb oturmaqla. Düşünərsə 64 GB kompüterin tez, e, Wi-Fi-nin tez bolsa ötürə verin də mən. Ya qaranla ya 47 ki 64 de oynatmam. 47. Kom dım güçlü kompüter gerek dım. Вообще katılmıyor yine. Tadaldan düzeltilgen grafikaları, zatları yine. Qaranla tadaldan düzeltilgen amma tadaldan. Yine. Bu orijinal emas, bu orijinal Modern Warfare yine. Kaç salar kanlı? Bu orijinal emas yine. Özüm şularını ötüp biraz torrentdan ikili. Torrent yine. Özgergen. Tadaldan düzeltilgen. Yine ben yine benim uyutacak oyunlar Call of Duty 2, Postal, Postal Features bir oynardı. Olan Mafia 2, Mafia 1 bilen Mafia 2'nin bunu Mutant Blade, Payday. Şu Garena'm bir ötürüp bilmem. Şu Garena Freeman'de. Ben az şöyle ötürecek oyunum. Mesela ya, Mafia 2 kompüterine ötürdüm. Mesela he, Halo diyen bir oyun var idi. Halo diyen bir, Halo bir oyun var. Halo, Hello. Halo. Yine Halo. Halo The Master Chief Collection mes Halo Wars 2 emas. Halo 2 gerek mi? Halo 2'ye bastım. Yani 1 GB deb turibdi. Yaxshi. Wi-Fi bo'lsa 1 GB o'tiraman bir kun qarashadi. Geçti qo'yib yozsangizlar, darrov o'tadi, azon azonchalar. Yine. Kачествосы, grafikalar, grafikalar past, lekin yaxshi o'yin. Endi şöyle 3 tane zat var turibdi. Telefonni agar men ben kompüterimde işlemiyor şu sayt zaten Google Drive şu sayt işlemiyor kompüterimde telefonni ötürecek ben ise yine bir driver da yazmalı şöyle bir drv da Git şöyle bir drv da yazmalısın. Yine bir drv qara e, yazmamışsan da şuna bir drv da yazıp çıkmalı sende. Telefonni o'tiraman desangizlar. Qaranglar agar ну бля qarasa uzun gitti. Şunun ağzı başına girelim. Ee, indi Google Drive. Google Drive ba. Ya. Şimdi insan çıkardı. Şundan tamamı bassansa burada ötüp açın PUBG. Az görəsə. Mən şu saytını ötürəməm. En yaxşı sayt. Torrent işləməsəm şu yaxşı da indi. Torrent torrent özü bo'lmaydi, bana zatlar bir ötmeydi. Kompüterə virus çıxacaq şunun içine. Bu da rest açalım ben. Qarşı açılan dolap şimdi indirilir. Ani şu indirim indip bolany da sizler bir gün zayə bolady. Ötüp bolsa bir günüňiz zaýa bolady bagly. Niçin deseyse garaň Yine şu zata girdiğinizde diýeli. Ana. Ine, Dowlat. Ana. Ötürgen bolsaňyz ine şöne düşýär. Ine, men Metro Exodus surat. Ine şöne düşýär. Özen düşdümi? Düşgende hem kompýuter ötür ötürseňse boldy sıra kapak. Hökman bir problema tapar. Şunuň üçin Google Drive-dan ötürmäň burada ötürjek bolsaňyz. OneDrive-dan ötüriň-de, ýa Less Upload-ma, ýa Cloud-dan ötüriň-de, e, Cloud hem işleminde bir namlan. Gara şunu aýdyp ötürerse, bu Halo 1 bar mende, Halo 2 ýok. Halo 2 ötü ötürip bolmaýyn-da men kompýuterimi. Telefon ötürmeýin durdy. Red Dead Redemption mu pizdes oýunlardan, Call of Duty Modern Warfare 2, Cyberpunk ine. Şu şu oýunda baksa hiç bir kompýuter unça ýagşy göterip bilmedi. Unça dım ýagşy kompýuterler hem göterip bilmedi. Soňra çykanlar. PlayStation da göterdi bu oýunu. Cyberpunk. Cars ben onu görmedim, Gamecraft'dan görmedim. Hadi gel. Hä. Eger men nu oýun üzetemen zat deseňse, zat pak şuny zatla deseňse, şöyle zat da ben Unity. Men oýun üzetemen programa gene oýun üzetjek men ya Windows'um özgertjek men deseňse, Unity Web Player diňe. Şu zat oýun üzetedim zat. Ýa şu. Birinji zat. Ya men men kompýuterime Windows 8 atjak men zat deseňse, şöyle Windows 8 de ýazyňlar. Peçe zat abi. Yine Windows 8, 10 ya 10 da yine. Oldu Windows 7 yok. Düşünerse Windows ýurtlarda indi Windows 10 10 zatly oýnanmagyny üçin, azat etmeýän üçin koyulmagy üçin. Mount Blade ýaman peçat oýun. Aýtgy oýun sırasyndaky inanamam vermeli. Tam peçat oýun şu. Ötürip oýna oýnaýberiň bunu. Wi-Fi ýagşy bolsa menden. Ýa poçta ýüberasam bu oýunu bilinme. Ötürgenden soň bir diska zapis et. Peçat oýun şu. Indi indi garaňlar. Men suratyndan bäri peçatlyk gara. Ya kay gyzyksyzdan oýnarsa meniň kiçi wagtymda gyzyksyz zatdan oturarym. O ogamda disko bar eken. Ötürip aldım. Ýaňky oýunyň bak hiç dym oýnadım. Uklamy oýnadım şu oýunu. İnan sana. Ine. Ha Far Cry ba Ark Far Cry niş koy. Pet Far Cry'ın peçel oyun. Göräýiň YouTube'da. Arkam ba internet arkaly emas. Isterseniz ne etbilesiz. Boldy, hoşuňa bagla, podpiska bolňa, Türkçe abone bolňa, like atyňla. Nasıl internetin Ikinji maksat hem bir onda bar edi. YouTuber. YouTuber bar edi. Onu şu torrentden geçirmeli diýdik ha. Maksat. Ya kay torrent bomydy bile. Aşa kanala mı yazardım? Torrent bomydy o jora zaten. Torrent işlemedi onun için Türkmenistan'da. Onu Wi-Fi yaxşı işledi ondan ikili Wi-Fi pasportlara mola da bile bizlerin yurtta. Maksat bu torrentden ötürümle dedi. Yine sağlam indir bak sağlam indirden ki ki bad ötüresen. İçsen oyunu. Ya Garena bakın ya şu Mountain Blade oluştu. Atışmalı Hills ikili. Hoşuna.